Başladı mı? Bugün 8 Mart. Bugün şeýle bir üýtgeşik gün. Sebebi gülçülere artýar hormat. Buruştuk gül menden ymmat. Şuň kunyň näkili üýtgeşikligini men size aýdyp bereýin. Dinle. Şatlyk ülkede sen elýär 8 Mart gelene erleň demip sen elýär 8 Mart gelene ýazam bolsa kışa dönýär dolu kellen boşa dönýär Venan uçup kuşa dönýär 8 Mart gelene revolüsiýa döner öýüň ýeňişde bor ähli köýüň sowada göre awraýyň 8 Mart gelene yaş farkı yok niçedesin İnekede ecedesin Soğut gözlep köçedesin 8 Mart gelene Gelene 8 Mart gelene Gelene 8 Mart gelene Romantika döredersin Yüzük berip eredersin Son boşçu ve feredersin 8 Mart gelene Beyle güller bolýar seyrek Aş bedödün käse çeýnek Bir giymersin uzyn köýnek 8 Mart gelene Kalp awlamak bolar serde Venan göwüni kalmaz yerde Dönersin bir beýik merde 8 Mart gelene Biz ağlaly olar gülsün Sinamagam baktyr ünsün Olur dünya dünya dursun 8 Mart gelene Gelene 8 Mart gelene Gelene 8 Mart gelene Biz ağlaly olar gülsün Olur dünya dünya dursun 8 Mart gelene